Aşgabatda awtoulag sürýän aýal-gyzlaryň öz sürüjilik şahadatnamasynyň möhletini uzaltmakda kynçylyk çekýändigi barada Türkmenistandan alternatiw habarlar neşiri ýazýar. Neşiriň 22 fevralda beren maglumatyna görä ýakynda sürüjilik şahadatnamasynyň 10 ýyllyk möhleti dolýan Aşgabatly denen ähli zerur resmi namalar ýygnap, döwlet awtoinspeksiýasyna baranda oňa aýal-gyzlaryň sürüjilik şahadatnamasyny uzaltmadlyk barada dillen berilen ýürüýte görkezmäniň bardygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary we çeşmeleri ýurtda awtoulag sürýän aýal-gyzlaryň sürüjilik şahadatnamasynyň möhletini uzaltmadlyk barada haýsydyr bir gadagynçylygyň göze ilmeýändigine, ýöne soňky hepdelerde bu prosesiň kynlaşdyryldygyny tasdiklaýarlar. Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçaman Murat Bugaýew polisiýa işgärleriniň we awtoulag sürýän zenanlaryň ençemesine salgylanyp, mundan öň aýal-gyzlar öz sürüjilik şahadatnamasyny uzaltmak üçin polisiýanyň jogapkär edarasyna arza tapşyranda bu prosesiň bir ýa-da 2 günde tamamlanandygyny, häzir bolsa munyň adyndan 10, käte 10dan hem köp güne çekýändigini aýdýar. Mundan başga ol inni polisiýa işgärleriniň aýal-gyzlardan sürüjilik şahadatnamasynyň berilen polisiýa bölüminden ýürüýte ýazmaçy güwanamany getirmegi we onlarça soraga jogap bermegi hem talap edýändigini belleýär. Şol sürüjilik şahadatnamasyny çalışmak üçin tapşyrylan aýal-gyzlaryň tas ählisinden şeýlere akbatlar soraýarlar. Sürüjilik şahadatnamasyny berýän, ýani sürüjileri taýýarlaýan haýdy kurpda okudum. Şo kurp nirede ýerleşýärdi? Şo kurpda kimler size awtoulag erketmegi öwredýärdiler? Şonu kimdi sana şol sürmäni öwreden? Gapdalyňda turýan kimdi? Haýsy köçeler boýunça hereket etdiňiz? Awtoulagyň markasyny ähildi. Renkine ähildi düşünýäri, jitmejik zatlary sora berýärler. Dip Bugaýew polisiýa işgärlerine we sürüjilik şahadatnamasynyň möhletini uzaltmak üçin ardasyny tapşyran Aşgabatly aýal-gyzlaryň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Aýal-gyzlaryň käbirleri bu soraglary jogap berip bilmän şahadatnamasynyň möhletini uzaldyp bilmeýänleriň sanynyň hem az däldigini aýdyp, muny para almak üçin edilýän ýene bir çäre diýip düşündirýärler. Meniň mundan 10 ýyl öň okan kursumyň ýerleşýän ýeri ýadyma düşse, kimiň okadandygy, kimiň syna galandygy, olaryň ady familiýasy hereket eden köçelerimiz ýadyma düşen ok. Ony ýadynda saklamak mümkin däl. Bu hem aýal sürüjileri azaltmak hem de para almak üçin edilýän zat. Sebäbi para bersen käbir aýal-gyzlaryň soragy çekilmän güne şahadatnamasynyň möhletini uzaldýandyklaryny eşidýäris we görýäris. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran Aşgabatly 42 ýaşlaryndaky zenan aýtdy. Polisiýanyň sürüjilik şahadatnamasynyň möhletini uzaltmak işlerine jogapkär edarasynyň käbir işgärleri bolsa, bu çäreni galp we para berilip alynan sürüjilik şahadatnamalaryny ýüze çykarmak işleriň bir bölegi diýip düşündirýärler. 2017-nji ýylda 500 çemesi entek doğrulmadyk arasynda sürüjilik şahadatnamasy ogurlanypdyr. Şolaryň kime nesip edenligini biljek bolup, şol saklanýarlaryny olýany ol edil bir şahadatnamany çarşyrmak bilen bagly köpler şu aýarmaşyla köçede awtoulagyny erket barýan bolsa saklap, soň sürüjilik şahadatnamasyny hasanalanlygy wagt bilen ýürüýte dikkat bilen barlaýarlar. Dip Bugaýew belledi. Ýatlap geçdik şu ýylyň başynda Aşgabatda polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň galp we para berilip alynan sürüjilik şahadatnamalaryny ýüze çykarmak ugrundaky kampaniýa başlandygy barada maglumatlar gowuşupdy. Geçen ýyl aýal sürüjileriň gatnaşmagynda ýol hadisalarynyň köpelmegi netijesinde yerli häkimetleriň sürüjilik şahadatnamalarynyň gelip çykyşyny uşdan tutma barlap başlandygyny Azatlyk radiosynyň ýurdun içeri işler ministrligindäki bir çeşmesi gürrüň beripdi.